السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا مولانا شفيع المذنبين محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taatu ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınız ve mehabbetleriniz, duayı hayırlarınız, kışın soğuk gecelerini, Beyik Allah Teala'nın rezayeti, gözümüzün nuri Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın şirin yaşayışı ve almalı dersleri, mübarek celese, Allah Teala'nın rahmeti ve bereketi dökülüp duran meclisi deyip de şirket etmeli. Elbette Beyik Allah'dan ulukon saadettir. Huday Teala yurdumuz parahat bolup, vatanımız emniyet bolup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, ittihad-ı emniyette, din-i dünyamız avat bolup, mescit medreselerimiz yürüymeden ayırmasın inşallah. 3-4 gün meri elhamdülillah Huday Teala rahmet yağlılarını iyi verip du, tayhallar, yer yurt eyeleri, malgara eyeleri ve hem Müslümanlar hem doğullumuz hoş olup du, Huday Teala ekrançılıklara, yer yurtlara bereket belip ağıbetini hayretsin inşallah. Geleyliğin mübarek Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yaşayışına ve esasen almalı derslerine ve dünya ahir saadet gürzünlere. Mümin Müslüman da Allah. Geçen haftede Taif şehrinden, belki Taif kal'an içinden bütün kafirlerin arasından saylanıp Urvet ibn Mes'ud diyen bir adam merde meydan olup Taif'ten çıkıp gidip Medine-i Münevvere'ye Müslüman oldu. Ohun bir miktar gurrunu geçipti. Bir gecede kısaca geçen heftekin ağzab şol mübarek kıssani kamil şiici hizmetine de yetirip ve şondan muhim almalı dersleri İnşallah Huday köklüdüğünden vakt bolluğuna vara aydıp, eğer derslerinden qalsa inni keyifte hizmetine de yetirer. İmme şu vurrun içinde, son şu camiye değişli vurrun kâin molansan, ilunumuzun içinde, bir milletin içinde, aya menne şu Urvet ibn Mes'ud yanak bolmak boynuma lazım mı? Ve bir neçe sualları ki şol kıssan içinde gelecek, şonu bir mukaddemasına 10-15 dakikada olsa erzeşi var. Çon bilmeli alım. Hizmetine de yetirip inşallah kıssan idini alıp gider. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. 10-15 dakika nem varada birine bir qavdat aytacak bolyan ya birine hey şöyle diyen işin qavdat del hasen deyip nehyetcek bolyan, qaytaracak bolyan. İlunun içinde aytmak ve aytmasızlık nahilli. Çün Hazreti Urva
geçen hefte geçti. İnşallah bir gecede kamil hizmetini de yetirer. Gelip Taif şehrinin içine cemaat-ül mümin bulmaya deyip musulmançılığa çağıracak. Ve her hal gurrun başlayın. Umumen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. La tezalu la ilahe illallah tenfa'u men qalaha ve teruddu anhumul azabe ve nikmeh ma lem yestakiffu bihakkiha. Şu musulmanlar la ilahe illallah beyik Allah'dan başka ma'bud ve mehbub hakiki bulmaz deyip aydiyalar. Şu musulmanların üstünden afet savup durur deyiptir. Şu la ilahe illallah kelimenin bereketi. Yöne şun hakkını yengil tutsalar la ilahe illallah'ın hakkını. La ilahe illallah'ın hakkını yerine getirmeseler onun üstlerine azap iner deyiptir. Ya Resulallah la ilahe illallah'ın hakkını emmul yer deyiptirler. La ilahe illallah'ın hakkını emmul yer deyiptirler. Onun Peygamberimiz aydıptır. Yazharul amel bi maasillahi azza ve celle fela yunkar ve la yugayyer kaza fit tergib. Onu görüp tuğun günah edip tuğular, haram edip tuğular, hiç yüreğinin gıyinne görenak, yadına düşenak, mana näme deyip geçir yer, ve şonu ayrıyliğin, şonu doğrulayliğin, şonu ıslah edilip, eger yadınna yok, şu tüyüslü olsa, la ilahe illallah'ın hakkını bitirmediğin deyiptir. La ilahe illallah'ın hakkını bitirecek bolsan, günah haram görüngde, şonu bir ayıracak bolmalı, yüreğinden gıyın görmeli, narahat bolmalı şol günahda. Öğreniş kitmeller şu günaha, didiği deyip Peygamberimiz aytıptır. Aham inni, ilunun için gözlük görün, her kim la ilahe illallah'ın hakkını bitirmesi üstüne azap iner deydi. La ilahe illallah'ın hakkını emmolli, nehyez munkar etmek, ey cemaat, ey gellece, ey dayda, ey doğancom, ey enecan, ey dadem, ey ballim, şilişin bir biderek zatçı, Hudaýyň söýmeýän zady hadip aydyp durmaly. Aýtmasaňyz azap iner diýipdir Peygamberimiz. Ey cemaatlar, ey jawan dostlar, ey hakylly, düşümli, ilim zamanyna ýaşaýarlar. Ey ol zamanyna ýaşap beren insanlar ike, her kim rahat ýaşasy gelýär şu zamanyna. Gaýrazinmi? Rahat ýatasy gelýär, rahat iýesi gelýär, rahat içesi gelýär, rahat gülesi gelýär. Hemme kişeyle bolupdyr. Hop, näme diýip ol şäherler ike, ol obalar ike, ol mahalleler ike, ol belli hiyabanlar ike, ol belli öýler ike, günaga ähmiýet berilmeýär, şu mahallelerde, şu şäherlerde, şu ulukan yerlerde, şu öýlerde arameş ýok. Hatta şu hiyaban, şu mahalle, ya şu şäheriň içi şodur şu tähsilkärde bolsa da, ya şu hanavadan içi, hemmesi mennip biren tähsilkärde bolsa da, yüreklerinde bir arameş ýok, yüreklerinde jaýyllyk ýok, bir keýpçilik ýok şolaň yüreklerinde. Şoň arameş yüreklerinde keýpçilik ýokdugyny şol adamlaň öýüdi de bilýär. Ki şolaň öýlerine, şolaň mahallelerine günäkän we yüreklerinde bir jaýyllyk ýok we başga halk keýf etip ýaşap berýär, şonu özleri de bilýär. Siz de bilýänsiňiz şonu, şol adamlaň, şu hiyaban, şu şäherdäki adamlaň özü de bilýär daşyn. Pulu ba, awadallygy ba, derenligi ba, tähsilaty ba, ilmi ba ha. Gursogyna jaýyllyk ýok, yüreginde arameş ýok. Ol aýtýan jiresi hiç bolmany bar ýa. Ýaşy 40 ýetipdir, 40-50 bardyr, 60 bardyr. Häzir de bir isteýän füýjiligin tapmany bar ýa. Näme diýip? Hudaýyň aýtmaýan ýerinden füýjilik tapjak bolýar. Näme diýip? Nehyez munkar ýok. Näme diýip? Günäden hoşluk gözlejek bolýar. Şular bir görünip duran zat ki Peygamberimiz aýtypdyr. Emma o bir näçe öýle wada, ay oglum, jan gyýdym, ayal, adamym, Kur'an okuyor, Hudaýyň diýenden çykmawar, ilim haberdar bolawar, beýlewar diýen öýlerde we mahallelerde we hanawadalarda bir nowy arameş ba, jaýyllyk ba, bir nur ba.
Yüreklerine lezzet ba. Oy gurrun kamil bolsun. Son bir zaman bir tarafını yolu gıtıp koymalı zaman bolmandır. Derru millet sual cevap etdiye. Aham bir sual geliye. Onda näme bir tor öyle namazyna gaýym, Kur'an okuýa, onu da yüreğim howsala diýip aýlanyp bäli, ola näme onna? Onu da şolun öýlerine ba. On jogaby dogurca jogap. Kan merkan çyn notis. Allaştyrıp aýdar ýal gurrunlar der bular. Güýmä aýdar ýal gurrunlardan ola kon bir mereke. On jogaby görünipdi. Bir adam bir ulukon saman taya ot yaksa bir hayyadınna. Tüssesi hemsayesine müdahim olmaz mı? Beter olur. Hemsaya näçe yerikçili tüssesi müdahim bolýar. Günälik diýäniň bir ýerde bolsa, kän yerlere müdahim bolýar. Kän öýlere şonu göreni, eşiteni, şoň pikri harap bolup öýlerinden bir tüsse giren ýanyk, ýoksa tüsse fakat şu ot ýakylan haýatda durmaýarda. Günäde şejirik bir ýerde kän günä bolsa, eşiteni, göreni bir bidirikçilik etdiýärdi adamlara. Bula bir ikilenjisi hamana sen bir namazhan edipli Kur'an okuyan onu da yüreğin howsalaly yüreğin darkýa senki az açyk zat bilen hal bolýar. Bir aýa Kur'an-ı Kerim eşitýän yüreğin goýun ýalgyňy. Edil tüsse görenne gaf penjaran ýafamaly bolýan hamana. Emma o ot yakan adam mahayyadının içinde. Gaf penjaran yapanyň da peýdasy ýok, yapmanyň peýdasy ýok. Tüsse öz öýüniň içinde. Ol günä etýän adamyň öz misaly. Ol beýin rahati on öýünden, on mahallesinden, on hayyadından, on şäherden arameş gelmeýär beýin rahati. Özüň göçüp gidamasaň başga ýaňa göçüp gidip bir gününe amasaň, o taýda beýin rahati arameş tapylmaýar. Ine nehi münker edip tursaňa öýüňde bereketli bolar, ýaşaýyşyň da bereketli bolar, zindigiň de süýji bolar. Inni bir iki sorag ba, şondan bir sorag ba, onu aýdyp inşallah kyssaň ýedin aýtjak. Ahunjan şu milletiň içinde näjire nehi münker etmeli? Bimaristanyny duň, sen de meridiňmi? Ýoldaşyň da meridi ba. Ya bir denana, imanly denana, ikisinin de meridi ba. Görýä o meri saklap duran iman, edip, piştatny, ya perestaryň öýde hatda. İhlas edip, musulmançylyk bu zatlary bilmeýär hamana. Aýdasaň, aýdyp boljak däl aslan. Aýa aýtmak wezifemi? Ya öz aralaryna. Ya meselen bazaryň içinde müşteri gelýär, satyn aljak adam gelýär, ya bazarda görýän, ya bir mektepde ya bir ýerde salon intizarda gözleşip duň, kän adam oti bir denany görýär, belli şoň gezip berişinden imandan daşdygy. Näjir aýtyp bolajak şu zamanyň içinde? Ola kon sorag daşy. Ya meselen musafiratda ya baham baryan maşynyň içinde ya otobusyň içinde ulaqan maşyn kiçi maşynda ya be her hal guda garynnaşlygyň içinde çaýyň maşyny mihman gelipdir. Asen hiç din diýanet bilen işi ýok, şoňa da gatnaşjak bolup be nähille aýtmalyşlar. Bu zamanyny aýdyp boljak däl ki Peýgamberimiz görevli näme jogap aýdypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam kamil diniň içinde açylmadyk zat ýok. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: بل ائتمروا بالمعروف وتناهوا عن المنكر حتى إذا رأيت شحا مطاعا وهوى متبعا ودنيا مؤثرة وإعجاب كل ذي رأي برأيه فعليك نفسك. رواه ابن حبان في صحيحه. Peygamberimiz jogabyn aýdypdyr. Ey musulmanlar diýipdir. Bir adamlary bir jamiaň içinde goýuş aýtdan durun, haramdan gaýtardan durun diýipdir. Emma ýanqyana bir adam görseň, dört alamat aýdynipdir Peygamberimiz. Hey, öre bahil bolsa diýipdir. Bahilçilygyndan sen kefin gulak açjak däl bolsa aýdyp berme diýipdir. Sahih hadis Peýgamberiňki. Ýüregde aýarlajak, sen kefin tutmany ýüreg etjek däl, seni bilýän şonu. Milinden şoň üstünne imanyň şonay diýişli adama aýtsaň bahilçilygyndan sen kefin gulaşjak däl. Bir, ikilenjisi hawan muttaba'an. Beter kellesiniň uğruna bir zatda aýtsaň ýüregi ýarlyjak. Men kelläm diýip gezip, faqat hay heves. Üçüncü, o dünya mu'thara. Ahiret näme dünya bolsa bolýar diýse,
aýdyp berme dipdir. Dördülenci ve i'cabu kulli zi ra'yin bi ra'yi. Özüm bilýän mennip beren özüm bilýänlerden bolsa aýdyp berme dipdir. Fa aleyka nafsak özüňe gaýym bolaga şonda dipdir. Görýärmi? Özüňe gaýym bol dipdir. Sen olaň ýydyna düşme. Özüňe gaýym bol. Hala gatnaş, hala bile turuşma, hulasy özüňe gaýym bol zarurat ýagdaýlarda. Oham ahirki soragay değil, tamam değil. Koy kamil olsun bu barada. Onu bu zamanda hiç kim aytıp vermeliler onu. Hemme kişiyle olupdur. Onu bu zamanda aytıp vermeliler lip sen soraga diyanda. O hemme kişiyle. Ya bakil, ya dünyam olsa olya. Ya hemme kişi öz kellesinin iyidinne. Ya hemme kişi men bilyen lip verin. O necire bu zamanda aytmalı onunla. Bicire değil, yanlış bir fikir. Mınkan adamlar aytmacak bolup, diymecek bolup aydiya bir kefi. Türkmenin içinde, biz de halkın içinde gösterse, erkek adamlardan, zinanalardan, kıyız oğullardan, gelillerden, katıken adamlar var, katıken, günah edik gösterse, günahından arahatta. Her namaz okuyumda Hudaydan utanıyan, utanıp gösterse. Her öyle kov düşünüyendir şöyle adamla şuur. Her namaz okuyacak bolunca öyle Hudaydan utanyan yan adamlar var. Näme günahım mı diye adam? Mescid, medrese katı hormatı var. İhtiram koyup be, onu da günah işitip getip be. Ya Mekke Medine hazır da ihtiramı var. Mekke-i Mukarreme, Medine-i Münevvere, ya Resulullah'ın adını eşitini müteessir oluyor. Öyle günahın içine getip be. Onun näme? Şo pahirleri bir adam gerek fakat elinden tutmağa. Elinden tuttun dine gaşın qaytacak. Şo jir adama kan Türkmenin içinde. Ýöne daşyndan gözläňde hemmekiş men bilýän ýanyk, hemmekiş pahil ýanyk, hemmekiş kefe ulaşmajak ýanyk, hemmekiş bidar ýalla, o jire däl şol. Şo jire aýdýan adam ýalňyş aýdýar, o jire däl şol. Şo jire bolýan bolsa, şu Amerika sığışman oturmazdy ştada. Özüm bilýänim çykyp giderdi. Yo özüm bilýän ahim diýer giderdi. O jire däl şol. Türkmen ýylyň içinde gatyken pahir günah etkezpe ýoldaşyna allantyr, boýdaşyna allantyr. Pahir bir toforlarda öýdi şeýle bolup gizmeli muqadik kespe. Jamy äwre bulmalmışdyk diýip. Häzir bir nefer elinden tutmanlar öýdi gowa adam, enatsa gowa adam fakat muntazir, fakat gözleşipdi bir adam elinden tutsun. Fakat gözleşipdi bir Allah eşitsin, şoňa gaşyn düşüp gitsin. Fakat tapylmandy. Şoň elinden tutmakda sen näşe? Şol adam pahir gözleşipdi. Aham sen näme etmeli? Şonu görýän da bir zenanany görýär, ya erkek adamy görýär. Ay şula inşallah men kefim kulak asar diýsen, uğru bilen barda aýt wezifäňdir. Yoga men golyndan mart boljak däl, her ýollan barsaň diýsen aýtyp berme, günahkar bolmaýanda. Aýtmaňda ýoluna gaýym bol, namaz okuy diýip bilmeýändem, gelli işi tak gelli, siratyň içine gelli. Erjuma ýyjy bir klas wadi, bir mübarek jelese wadi. Ona gelse öz namazyny dogurlar. Ya bir ulamalyň meclisine, ya Kur'an-ı Kerim'e gatnady. Yüreğin howluk ýämidi? Allah'ını zikretdi. Özü bir çetinden barsa dinin süýjüligi çekip alar onu. Inhe bir muqaddime bolly, zarur bolansaň Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýyşyndan sual jogapla zihnimiz amade bolar ýani dinin berýän jogaby we ilmimiz kamil bolar ýani. Inni göreliň Hazreti Urwan görürüňne. Hazreti Urwa ibn Mas'ud mert bolan pehlewan Taif şährinden ýekeje Medine-i Münewwerege gitipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mehzerini çöküp musulman bolupdyr. Aham az wagtda kan ilim öwrenipdir, zähmet çekipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ya Resulallah, maňa ijaze ber, min Taif'e gitjek, şäherimize gitjek, şolar musulman edýinipdir." Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Innahum izen laqatiluka." Seni öldürür ha Taif şäheriniň adamlar diýipdir. Onda aýdypdyr, näme diýipdir? "Ya Resulullah, meni beter gowwarýarlar" diýipdir. "Ogluňyň soňundan näde men gowwarýarlar?" Aham Peygamberimizden yine ijaze diläpdir. Peygamberimiz ikilenji gelepde aýdypdyr: "Innahum izen laqatiluka." Seni öldürürler ha barsaň diýipdir. "Ya Resulullah, men ýatyqam, men turuzmaýarlar" diýipdir.
Yine qalıptır buyur. Üçüncü de qayta icad edileptir. Ya Resulallah, men şehrimizde Taif'e gitjek, şolar musulman edeyinipdir. Men biter qowur ýaly. Yatiqam men turdanaklar dipdir. Peygamberimiz aydypdyr, in şi'te fakhruj, bolya halasan gidiver dipdir. Ogradyn Hazreti Urwa iman, himmet, gayrat bilen kan ilm menen musulman bolarly diýen ulukon tama bilen qara bagrylyk bilen ihlas bilen Taif qal'an içine fakat şodur şu kafir döwrü hemmet musulman bolan şäher. Başga sahabalardan giýjä galym kan bir şäher musulman edýini beginip barýa. Başga sahabalar Hasan merhamet çekip belida. Bir inni Peygamberimizin 60-njy ýaşynda musulman bolupdy Urwa. Az wagtda kan iş bitireyinip barýa. Türkmenle bir mesele diýenler. Eşek eşekden galsa agzyny kes burnunna diýe. Türkmen gayratdan sürýmay diýen kefe. Eşek eşekden galsa agzyny kes burnunna diýe. Bir Hazreti Urwa başga sahabalardan galmayın. Men iman ýoluny mert bolayynip ugrapdyr Taif'e gaşyn. Ay barakallah. Hudaý ondan razy bolsun, razydyr inşallah. Fedakhala ala qawmi. Barb Taif'e giripdir. Fedakhala manzilahu. Faankara qawmuhu dukhulahu manzilah qabla an ya'tiya rabbah. Barib öýüne giripdir. Owan adam sizi görüpdir. Bir botun ýany barmany evvel öýüne girdi. Hemişe musafiratdan gelen adam bir botun ýany barýa, Hudaý diýerleriniň ýanyna barýa, öz aralaryna ohum öýüne barýa. Emma bir Urwa min musulman bolanlaryndan habarlary ýok da. Botun ýany barmany öýüne girdi. Nähilli boldy diýipdirler. Aham öz aralaryna aýdypdyrlar, ha seferden gelipdir, ýadap gelenler-de. Sürünip gelenler, şo durşuny öýe giranlar-da diýipdirler. Aham gelipdirler, şo akşamsy muň öýüne gelipdirler, üýşüpdirler. Fahayyuhu tahiyyataş-şirki. Fakana awwala ma ankara alayhim tahiyyataş-şirki. Qailan alaykum tahiyyatu ahlil cennah. Aňyrdan akşamara adamla giripdirle qadim kafirliň berýän salamy bilen salam adyp bolmaýar. Salam İslamda wada assalamu aleykum diýmek tarapdan we aleykumussalam diýen. Emma salam bermäni giripdirle. Hamana giýjan haýyrly bolsun diýip şojura bir zat aýdyp. Ona aýtjak bolsaň salamdan soňra aýtmaly. Aham ol aýdypdyr. Munyňyz aýrylyň diýipdir. Cemaat dipdir. Cennete giren adamlar, beheşte giren adamlar bir-birlerini görellerini Esselamu aleykum ve aleykumussalam şuna aýtjakla dipdir. Beheştin salamını öz aramda ýürdüýligiňde dipdir. Salam Hudaýyň ady. El-Melikul Kuddusus Salamul Mu'min. Salam Hudaýyň ady. Assalam diýende Hudaýyň ady tutullygy bolýar. Assalamu aleykum diýdigi tarafa haýır doga ediýän. Sen Hudaýyň adyna bir tutdun. Sana saglyk bolsun diýdigi. İkilenji bereket. Üçüncüsi assalamu aleykum diýdigi menden hatirjem bol, menden sana zerer ýetmez diýdigi. Dördüncüsi assalamu aleykum musulmançylygyň alamaty. Ey cemaat, hut Kur'an-ı Kerimde wa La taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina. Her kimse de selamu aleykum diýse, musulman däl diýmege ijadaňyz ýok diýipdir. Her kim, hatta bir kafir adam sana assalamu aleykum diýse, sen musulman nimällä. Hut Kur'anna baş. Salam musulmançylygyň alamaty. Ondan çürim salamda sogap ba, bereket ba, nur ba. Ondan çürim bir erhiley oňşmaýan bolsa, özlerde oňşmaýanlygyny ikisiden narahat bolsa, we şumdan biz oňşman geçbäs, şu näme diýip şeýle bolýar, näme diýip öýümizde bereket ýok, mudam aramyzda galmagal, bija oňjuklardyň üstüne wurşyp geçbäs diýse, islah etjek bolsalar ikilerde salama gaýym bolmaly.
Er öýe girenni, zinany öýe girenni, assalamu aleykum. O tarapda ve aleykumusselam. Şowun öýde erheliň arny dawa bolmaz diýe. Diniň merýän bereketçi. İkisi de narahat bolsa, ikisini islah etsek daşy, mudam bija galmagalat päsise, salamyň ulukon berýän bereketi we dini islamyň berýän nushaty. Muny dükler bilen, rawanşynas bilen, beýleki bilen bir halat boljak zat däl ahim. Mudam azatçylaryň üstüne dawalaşyp urşulyp galmaly, assalamu aleykum diýdiň dämi? O tarapda we aleykumusselam diýdi, şowun öýde galmagal bolmaz diýip aýtdy. Ulukon bereket. Hulasa Hazreti Urwa aýdypdyr. Assalamu aleykum ýürdiýil, şodur şu bereket diýipdir. Oham adamlar aýdypdyr adamlara Hazreti Urwa, "Alastum ta'lamuna anni awsatukum nasaban wa aktharukum malan wa a'azzukum nafara?" Ey kavmum diýipdir, musulman bolun diýipdir. Allah Taalaň mehabbetine girin, imanyň içine girin. İman bir gönenmekdir. İman adamın zindigisine, yaşayışına hedef beriye, maksat beriye, näme diýip yaşap berilýän beriye. Senin zindigine aşk beriye, mehabbet beriye, süýjülük beriye, mana beriye. Zindigini robot we kurjak yaşamagyň meňdeşmeklikden aýyrýa. Oham owan adamsa aýdypdyr. Häzir Urwa aýdypdyr. ما حملني على الإسلام إلا أني رأيت أمرا لا يذهب عنه ذاهب. Ey kavmum diýipdir. Men niş musulman bolanım diýipdir. Häzir aýdan kepleri ba. Men niş musulman bolanım diýipdir. Şu Muhammed peýgamberiň ýanyna bir edipleri gördüm aleyhissalatu vesselam. Bir ahlaklary gördüm. Aýrylşar ýalylar diýipdir. Sınjaň edebi, dehretin edebi, üstü başyň arasalamaň edebi, guslun edebi, dir adamın salam aleykine varsan edebi, kabra ziyaret etjek bolsan edebi, öllüňe doga etjek bolsan edebi, inatan edebi, ogul gyýdyň edebi, erheleýiň edebi, tamam bir tertipler, bir edipler var diýipdir. Aýrylşar ýalylar, jannygan çyklam diýipdir. Men şuları görenim diýipdir. Asa aýrylşyp boljak der, şondan süýün musulman boldum. Yani ne pula gyzyp musulman boldum, ne bir abraydan çürüyüm, ne sizi reis boljak bolup, ne bir postdan çürüyüm, ne bir zatdan çürüyüm. Men fakat iman bir gowzat diýip musulman boldum diýipdir. Faqbalu nushi min jan yaqway diýen size kabul edin şunu diýipdir. Fa wallah ma qadima wafidun ala qawmin bi afdal mimma qadimtu alaykum. Jan qawmum diýipdir. Her kim bir ýaňa gidenne sowgat getirýär diýipdir. Men getiren sowgadym ýa sowgat bolmaz. Men iman sowgat getirdim diýipdir. Bir ýerden süýjü getirer, köke getirer, olara tököner gider diýipdir. Bir ýerden bir zat getirer, dargar gider diýipdir. Emma men size bir iman sowgat getirdim. Dünýä we ahiret insana saadet, nur berýär. Mahtumul işan aýtmaýarmy? İmandan başgasy hiçdir yarallar. İmandan başgasy hiçdir yarallar. Ýanca hefte otuydyk şüzürek märekedi. Bir hefte geçipdir. Zarp geçti. Näme hiç ne iýeniň, ne içeniň, ne güleniň hiç gaýsy düşenek. İmandan başgasy hiçdir yarallar. Fattahamuhu wastaghshawhu. Galmagallaşypdyrlar, gıýgyrşypdyrlar, söwüpdyrlar. Ağzyna gelen aýtypdyrlar. Diýipdir. Şol aňyrdan gelende botuň ýanyna barmadan şondan ne bildik sen ütkek geleniň diýipdirler. Muny gör diýipdir, bir-biriniň ýüzüne gölleşip. Aňyrdan gelende botuň ýanyna barmadyň da sen diýipdirler. Bir zat ba diýse ne diýipdir? Täze ýol Muhammediň ýolyny girdim diýse ne diýipdirler? Asan kefinna kulak asmandyr aleyhissalatu vesselam. Wa haluma aleyhim bir Rasulullah'ın şagirdi da. Her näme diýipdirler gülüpçük, hawlykmançyk jogaplarny aýdypdyr. Jahanna gollam, maý diýen kefimir kulak asyn diýipdir. Peýgamberiň şagirdi da be. Aham ýanyndan çykyp gidipdirler. Ýanyndan çykyp gidipdirler. Giýjäň bir mahal boldy. Aham gurrun etdirler, näme etsek kam, näme etmesek kam diýip. Hatta iza tala'al fajru dangatypdyr. Awfa ala ghurfatin lah. Bir jaýy barmış, tamy barmış, tamyň üstüne çykypdyr. Fa azzana bis salat.
bütün kafirlerin arasında Taif şehrine büyük Allah Teala'nın adını tutup Allahu Ekber, Allahu Ekber Hudayın adını tutup adan çıkmağına duruptur. Berekallah. Hazreti Urve yıkıcıydı. Allah Teala da arkası kavmim de bana da attığımız bilkim imana sebep olsun deyip Allah Teala'nın adını tutup adan çıkmağına duruptur. Evvelin var Taif şehrine adan çıkan Hazreti Urve ibn Mesud radıyallahu anh. فرماه رجل فأصاب أكحله فلم يرقى دمه. Hem kafirler daşını alıp bir ok yayı bilen daştan belleptir. Hem elbette elini kulağına tutup onları Hazreti Bilal'dan görüptür de adan çekişini. Hem ok da elinin uluğun damarına deyip damar kesilip çoğup kan çıkmağını duruptur. فَحَشَدَ قَوْمُهُ فِي الصَّلَاهِ. Hem doğunun arınlaşları kılıç alıp turupturlar, o tarafa kaşıyın, öldürmelerden siz deyip. O tarafta kılıç alıp, uluğun dava olacak boluptur. Aham Hazreti Urve, görüptür kan duranak, dünyadan geçeceğini ve şehit bolacağını ve ayrılacağını biliptir. Aham aydıptır, La taqtulu fiyya, la tuqatilu fiyya, fe inni qad tasaddaqtu bidemi ala sahibi. Ey kavmim deyiptir. Menden suyum ölüşüp görmeyin deyiptir. Qanı yesim men deyiptir. Menne gözeştetyen qanımı geçtim deyiptir. Men üstümden suyum ölüşüp görmeyin deyiptir. Fiqh Hanefi'de vurgurun ma ve yasihhu aful qisasi. İza qala afawtuka anil cenayeh ve ma yahdutu fiha sahhal afu bil ittifaq kaza fi mefsud saraxsi. Bir adama amden bir vursa qanaqya men şunu gözeşt ettim, şunun üstünden ölsem de gözeşt bolsun diye, şun gözeşti doğru ve tamam bolya, şun men gözeşt bolya tamam bolya. Şun menen hukum kesilya. Men geçtim deyiptir. Menden suyum ölüşmeler deyiptir. Aham Urve aydıptır. Fehiye kerametullahi Teala ekrameni biha. Bala deyiptir, Hudayın bana sıylığı deyiptir. Bala men şehit bolacağım deyiptir. Ben bir kafir milletin içinde saylanıp gittim deyiptir. O da alan çekip duqam vurulmalı. Bala Huday Teala men sıylık deyiptir. Bala bir sıylık deyiptir. Yöne deyiptir, ey kavm deyiptir, ey Taif adamları. Bilin deyiptir, şu Muhammed peygamber hak peygamber deyiptir. 2 edek, 3 edek bana aytti deyiptir, ey Urve seni varsan öldürürler ha deyip ayttılar deyiptir. Men sıylığım kan, men öldürmezle deydim. Yatihan turulmarla men deyip ayttım. Onu uğurlap bana ayttı deydi. Ey Urve seni öldürürler ha varsan. Ey Urve seni öldürürler ha varsan deyip bana bar ayttı deyiptir. Şoň özü bir hak peygamberdiğinin alamatçı deyiptir. Aham aydıptır. İdfinuni ma'aş şuhadâ'illezîne kutilû ma'a Rasûlillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ol Taif cenginne şehit bolan musulmanlar var deyiptir. Ol Taif'in daşında musulmanlar jayladylar. Meni kafirlerin kabrına jaylaman, men şu tada jaylan. Musulmanların şehitlerinin içinde jaylan ha deyiptir. Fedefanuhu ma'ahum, dünyadan geçiptir Urve. Aham şol musulmanların belki şehitlerin Taif cenginne şehit bolan 12-13 nefer var. Şol musulmanların içinde jaylaptırlar. Bir de Taif'in şehitleri bolup kalıptır. İnniki hefte inşallah hadir dersler var. 3-4 tane birinci aydır. Yani 5-10 dakika vaktimiz var. İnniki hefte gurrungunne inşallah evvel oğlu peygambere kaşın gittiyen musulman olmağa, bir neçe ay sonra kavmi gittiyen musulman olmağa ve Taif musulman ol yaşan bereketine. Ama hadirçek bir neçe o dersler var. Bir dünyadan geçti ve Taif şehitlerin arasında jaylandı. Öz alımınız, öz biliminiz bilen ayaşladım kıyamet turanına şu Taif şehrinin musulman edilliğin sogabını alıp turar mı ya almaz mı kam? Elbette alıp turar. Yani Taif şehri musulman etmek niyet bilen eline varını etti da o Resulullah'dan da icazet alıp gitti. Eline varını koydu benne. Ellen gelen hayır iş bolmasa gönül içire yaxşı niyet yaxşıdır. Mahtun işan aydiye. Ellen gelen hayır iş bolmasa gönül içire yaxşı niyet yaxşıdır.
Eline gelmedi musulman etmene. Benden yüreğine var şoban musulmanı deyinip. Belki gayratına vardı. Damarına, ihlasına vardı. Can çekti. Yine bir ulukan nığmatı oldu. İkilinci ulukan ders hemmemizden çürüyüm. Ey hacı dehedele, ey cavan dostlar, öyümüz bilen bile, Hudaydan dileylin, Hudaya bizim ağıbatımız hayır olsun deyip. Yani iname ağıbatımız hayır olsun deyip. Şu dünyadan iman bilen geçeylik dileylin Hudaydan. Bir bennani gör, iman dilep, iman bilen dünyadan geçiyoti, adam ağıbatı hayır olmak gerek. Hudayın ışkınını, Hudayın mehabbetini kan dünyadan geçmek kavdatmıştık ha. Yoksa gorli, sevli, yencilli, yara düştü, innamdan, kannamdı. Şun ağıbat şer oldu diyecek mi? Ağını geçti, dünyadan diyecek misin ha? Yok, bula şehit oldu, bula günahın geçti. Bula maksadına yetti. Huday Teala'dan dilemeliş, ağıbatımız hayır olsun deyip. İman menen dünyadan geçeylip, Hudaydan dilem, men azanını ver. Mun musulman morşunu gör, mun gayratını gör, mun barıp Medine'den Resulullah'dan icazat alıp oğrayışını gör, mun merekan içinde azan çekip, ey cemaat Muhammed Peygamber bana seni öldürürler didile deyip, ahir keflerin adı aydık kalıp, ve ahir kefide meni şehitlerin içinde caylan deyişi, ve şehitlerin içinde caylan şunu gör. Adam ağıbat be hayır olayın, Hudaya men ağıbatım hayır olsun demeli olacak. Allahümme ahsin akibatana fil umuri kulliha. Resulullah'ın duası. Hudaya şehemme işte ağıbatımız hayır olsun diyenmiştik. Yine bir almalı ders. Fiqh Hanefi'de bir gurrun ma. Bir alım ma. İhlas filan kulağa söyleyin. لو وجد ميت في دار الإسلام يغسل ويصلى عليه ويدفن في مقابر المسلمين وهذا ظاهر. Bir yerden bir meyyit, bir ölü ayrılan adam tapılsa. Bunda bir musulmançılık alamat yok. Böğründen, sakalından, egin başından bir musulmançılık alamat yok. Yönü İslami keşverdiş yurdumuz yanak yerde tapılsa. Bunu cenaze okuymalı mı? Okuymalı. Yumalı mı? Yumalı. Özünün musulmanlığın kabrine caylamalı. Ne mi deyip? O musulman yurtta musulmançılık alamatı bulmasa da Müslümanlar inşallah deyip yumallim, kefellemellim ve adaime cenazada okuymalı ve Müslümanların kabrine caylamalı. Ve illem yekun ma'ahu simel muslimine bidalaletil mekan. Müslümançılık alamat sonunu yok da olsa, son yurdu Müslüman yurt, yaşat birin keşveri Müslüman keşver, Müslümanlar inşallah deyip etmelisin. İmma Müslüman kafirliğin arasından ayrılsa, ne diyor belli değil. Ya kafirin yurdundan ayrılsa. فإن كان معه سيم المسلمين يغسل ويصلى عليه ويدفن في مقابر المسلمين. Müslümançılık alamatı var orta. Göründü belli or Müslüman adam bir. Böğrüğü, sakalı, bir nezafet riayet ettiğin zatları Müslümanın, İslamiyetin büyüyen zatlarından ve Müslümançılık alamatı olsa kafir yurtta, kafir keşverde tapılsa da şonun Müslümanlığın vazifeti şona yetişmeli, yumalı, cenahını okuymalı ve şonun Müslümanlığın kabrine caylamalı. Ve illem yekun ma'hu simel muslimin. Müslümanmıştık, yani kafir yurtta ayrılıptır. Müslümançılık alamatı yok. Göründü var Müslüman kafirdiğin saylap bolcuk değil. Es-sahih ennehu la yughsal ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين. انتهى ملخصا كذا في البدائع والصنائع. في بدائع والصنائع. إما كافر yurtta tafliye bir Müslümançılık alamat eger özünde yok. Fiqh Hanefi'de şol adam yumalladam, cenazada okuymallar, Müslümanların kabrine de caylamallar. Ine Fiqh Hanefi'nin görürün şey. Ondan çürüyüm Hazreti Urva tapşırıptır. Bir meseleyi dikdiptir. Meni Müslümanların kabrine caylan. Son men mümin, Müslüman, men Allah diyenliptir. Men kafirlerin kabrine caylamam deyiptir. Ve ahirki şiice de ayrılacak ders, on birce ders haliye, onu inşallah inni keftaydarın yöne ahirki ders. Adan çekiptir, meger şu yerde adan çekmek lazım mı? Gelip yücek adam yok ki ona. Kavim yok ki onun yerine gelip üyer yana. Yıkıcı öz Müslüman, ne mi dönüşüreyim adan çekmeli? Fiqh Hanefi'de لو صلى في بيته في قرية ليس فيها مسجد فحكمه حكم المسافر.
إن أذن وأقام فحسن ويجوز له الاكتفاء بالإقامة. Bir adam öz öýünni edilýän Hazreti Urwan kıyana namaz okuyjak bolýa. Ýöne owasyny mescit ýok, azan ýok, tekbir ýok. Näme etmeli şol adam? Azan çekip tekbir aýtmaly, baryndan gowy. Azan çekmäni fakat tekbir aýtsa da bolar, günahkar bolmaz. Musafir de şeýle. Sen musafir barýan bir ýurda gaşyn, şäherde oky, howada oky, azan bilen tekbir çölle oky, azan tekbir aýtsaňa baryndan gowy. Yo azan çekmäni üçin gelip üýje adam ýok da taňa. Azan çekmäni ta tekbir aýtsaň da bolýa, günahkar bolmaýan. Hazreti Salman Farsi aýdýa: قال صلى الله عليه وسلم إذا كان الرجل بأرض فيء فحانت الصلاة فليتوضأ فإن لم يجد ماء فليتيمم فإن أقام صلى معه ملكاه. Peygamberimiz aýdypdyr, çölle bolsaň diýipdir, düz ýerde bolsaň diýipdir. Namazyň da wagty bolsa, dehret qylla namazyň oky. Suw ýok bolsa teyemmüm et. Hop, eger tekbir aýdyp namaz okuysaň diýipdir Peygamberimiz azan çekmäni ha. Fakat tekbir aýdyp namaz okuysaň bolar diýipdir. Sallamahu malakahu, ikrapdan diýip perişte de sana üýür diýipdir. Ýöküjüň mukadime tekbir aýtsaň ikrapdan diýip perişte sana üýür diýipdir. Emma ve in azana ve aqama salla khalfahu min junudillahi taala ma la yura tarafahu. Rawahu Abdurrazzaq kaza fi at-targhib. Fiqh Hanafin delili şe. Emma şu çöllek adam malyň üstünde ya ýöködi ya tefriye çykypdyr her näme bolsun. Hem azan çekip hem tekbir aýtsa, Peygamberimiz aýdýar haşyny. Hem azan çekip hem tekbir aýtsa, ýygyny sep-sep periştede durar, musulman jyllada durar, iki gapdaly gözü görýän bolsa iki gapdalyny gözü çatmaz diýipdir. Azbes gelip üýerli känligi diýipdir. Ýöne göz görmeye, onun üçin Peygamberiň aýdan kefi gaýrysy zaman bolup okuýbersin diýipdir. Inhe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın aýdan kefi we fiqh Hanafiň de delili şi. Bes bir ýerde bolsaň, ýeki ödüň bolsaň, azan tekbir ýok bolsa hem azan hem tekbir, gowzat ki Hazreti Urwa gowsyny etipdir. Ýok, fakat azan çekmäni, fakat tekbir aýtsaň da günahkar bolmaýan. Allah Taala iman, abruy, izzet, bereket, agly birlikden aýyrmasyn inşallah. Hudaý ýurdumyz parahat, emniyet, ittihatdan aýyrmasyn. Rahmatly ýagyllyň agybety soň hayır bolsun. Hudaý öýlerde bereket, mehabbet, Hudaý üçin hawlukman düşündirip biri-birine din, İslamiyet, Kur'an düşündirmek nesip etsin janatda. Bir alhamd kul huvallahu okyp, ilwin watanymyza we ötellemde de doga edeýin okyberin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Celil ahun hoca çay boyun maqsim ilahi amin. Kan hatımlar, tesbihler, tehliller de var. Mariz doğullanma diptirle, muşkilli doğullar var diptirle. İlahi amin, merhumlu var. İlahi amin canhında. İlahi amin. İlwun vatanımız, musafirlamız bilen, hıtmata gidelle bilen, muşkilli doğullu bilen, hususan öýlerde mehabbet, bereket, halal ırsgal, kanahat dip doğa edewer. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. İlahi amin. Mescitlerde agdy birlik, mehabbet, iman, İslamiyet. İlahi amin. İlahi amin. Amin canhda. Qat umid kandir dogaly ýerde galmaz inşallah. Amin ya mujib. Resulullah'ın hurmatına. Amin ya Allah. Amin ya qadir. Amin ya muqtadir. Amin ya wasi'. Amin ya mujib. Amin ya rafi'. Amin ya dafi' bi rahmetike ya erhamer rahimin. Barakallah. Yoldaşlarınızı da yadınızdan çıkarma.